Diplomat doğuşun öňsirasynda Belarus çaygalar gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy Lyudmila Kondraşowanyň Gurbany Gulberdimhummetow adynaky howunarlygy metasçalary himayet bermek boýunça haýır-sahabat gaznasynyň bejerişi işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabayewa iweren minnetdarlyk hatyny gowşurdy. Munyň özi iki dostlukly ýurdun çaygalan saglygyny gorumak ulgamynaky hyzmatdaşlarynyň ösdürilýändiginiň suwutnamasy boldy. Elçi duşmagy döredilen mümkinçilik üçin hoşallyk bildirip haýır-sahabat gaznasynyň baryan insanperwer işiniň uly ähmiýetini bellidi. Duşuň dowamyny belläşýäli Türkmenistan bilen Belarus Respublikasy ugurlan giňgerme boýunça netijeli hyzmatdaşlyk edýärler. Medan insanperwer ulgamynaky gatnaşyklaryň ýokary derejesi bolsa aýratyn bellenmäge münasipdir. Atabayewa gaznanyň alparyan işi barada aýdyp, şu ýyl Gurbany Gulberdimhummetow adynaky howunarlygy metasçalary himayet bermek boýunça haýır-sahabat gaznasynyň döredilmegine 4 ýyl dowlanyny hemem bu geçen döwür içinde gaznanyň firişdeleriniň hasabyna köp insanperwer işleň amal aşyrylanyny bellidi. Hususan hem dürli kesellerden ejir çeken ýüzlerçe çağlara kardiochirurgiki, neyrochirurgiki, ortopediki we başga operasiýalar geçirildi. 2023-nji ýylda Gurbany Gulberdimhummetow adynaky çağlar sagyldyş dikeldiş merkezi açyldy. Şeýle-de oň çägine inkluziw çağlar bagy hereket edýär. Diplomat şu ýylyň mart aýynda gaznanyň döredilmeginiň 4 ýyllyk münasibetli Arkadaş şäherine geçirilen parahaçylyk we anaşmak ýyly çağlaryň hatirasyna halkara işiniň ötüşi atly halkara maslahatyň insanperwerlik işleri halkara jemgyýetçiliginiň öňsüni çekmekde möhüm ähmiýete eýe bolanyny bellidi. Gaznanyň bejeriş işleri boýunça vitse-prezidenti Atabayewa bu forma daşary ýurtlardan köp sanly mehmanlaryň gatnaşandygyny hemem oň dowamyny netijeli pikir alşmalaryň bolanyny aýtdy. Hemem Belarus çaygalar gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy Kondraşowanyň maslahatda gatnaşmagynyň ähmiýetini bellidi. Natalya Kondraşowa halkara maslahatdaky çykyşynda çaglary gollamak boýunça durmuşa geçirilen işler barada möhüm we peýdaly maglumatlary paýlaşdy.